Ama geleyinin ahirki iki ayet Âmenen Resul ayetine. Deslap manasına varmaka bir neyse sogaplarından aydıp eştiraylen okuyandırsınız inşallah gize yatsak vaktlarınızda sogaplı ayetle görün näme dereceli ve faziletli ve ayetlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya bir vakt men doğunum Cibrail aleyhisselam bilen otuydum diye yerde. Şonu birden göğünden bir takur tukur ses eşitildi diye. Bir dervezenin açılanının ses eşitildi diye. Şonu ikimiz de göğüne özledik. Doğunum Cibrail aleyhisselam aytti. Ey peygamber, ey doğunum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Şu aslan kafir şımadı çılın açılmaptı. Beray Abdülhimman tanıtın açılıptı dedi diye. Hom göz yaşıp durduk. Şoň içinden bir haybatly, owadan gelşikli ferişte çıkıp qaytdy diye. Hom Cibril aýtdy, "Ya Rasulullah" dedi. "Şu içip gelýän ferişte şymaly çylyn bir peýgamberiň ýanyna gelenak, belki şymaly çylyn ýere düşüp görenak. Şymat Beray Abdülhimman sen huzuruňa gelipdi" dedi. Hom ýanky ferişte bizim ýanymyza geldi diýipdir peýgamberimiz. Ohom "Esselamu aleyke ya Rasulullah" dip salam berdi. Ohom aýtdy, "Ya Rasulullah, iki däne ayet bilen şodur şu bereket, şodur şu rahmet, şodur şu nur bolan ayetler men sana buşlamaga geldim. Hudaý Taala iki däne sogaply ayet senin Qur'anyňda goýdy. Birisi Sure-i Mübareke-i Fatiha dipdir. Bir de Mübarek Bakara surasının ahirki iki ayetleri dipdir. Hey wara sogaply, bereketli ayetler sen ummatyňa berilýä boşluk dip şu mujdany berkitdi diye. Bir Elham suresi, bir de Âmenen Resul ayeti, iki ayeta. İnki sogaply Hawatim sureti Bakara dip maruf, şonu däni sen ummatyňa Hudaý Taala berdi dip boşlady dip. Hom Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir mübarek hadisinde aydiya. Şu Âmenen Resul ayetleri doğru arşym içindeki hazinelerden ki Hudaý Taala maňa we men ummatym üçin berdi. Hep arşyň içindeki hazinelerden genişdenni ki menden öňsek bir peýgambera bir ummata bermäpdi. Fakat maňa beren we men ummatyma berilen ayetlerdir. Şu Hawatim Sure-i Bakara dipdir. Hom yine bir mübarek hadisinde aydiya. Her kim şu ayetleri inni hey wara dereceli ayet boldy da bula. İşte manasyna da girer, görersiňiz näme ayetleriň mefhumyny. Her kim ýatjak wagtynda şu iki däne aýany okuysa, Guýaýynki giýjän tät daňat ýansa namaz okuyan ýaly sogapy bar. Hep tezminiha. Şumal bir adam giýjäni ýatmany, giýje diýäniň gün ýaşdy tät daňat ýansa. Hep bilini guşap nifil namazlar okuyup dursa, wal okuyup salam berip şeydip tät daňat ýansa bir irkilmänjik namaz okuysa, ýöne şu iki däne ayet okuyanaka, fakat namaz okuysa, we bir adam da şu iki däne ayeti okuyup da hay keyf edip süýnüp däne gyşaryp ýatsa ertiýeçilli, ol adam ertiýeçilli namaz bilen ýaşda. Bu adam bir şu iki däne ayet okuyup däne ýatdy. Şulaň defterini açyp görsen, içinde de dep-dep sogap ýazyldy. Subhanallah. Görüňiň derejesini, faziletini. Keyfetli gününni ayagyny uzatda ýat. Amma şu iki aýan okuýda ýat. Ol ýanky bilini guşap namaz okuyan bilen sogabyn dep-dep. Peygamberimiz tezmini şu sogapda dipdir okuyan adam. Şu sebepli Hazreti Ali kerramallahu veçhe näme diýär. Hazreti Ali de aýdypdyr şunu, İbn Umar radıyallahu anh aýdypdyr şunu. Her bir adam dipdir.
Şu ikayani yatsıqmağı oqıymani yatyan bolsa, men aşama ahmaq diyecek. Şu ikaya diptir, şudur şuna soğap diptir. Bir okuyoňdy 1 daqiqa ya 2 daqiqa boljak ya boljak da şudur şu güýjan ibadet geçirýän soğap ýadylýa diptir. Yine de şun okuymani yatan adama men aşama ahmaq diyecek. Akıllı adam bolsa okuyup yatmalı. Akıllı adam bolsa okuyup yatmalı.